Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jeminiň ýarsyňy. Gepleşiklerimizi ýurtda saklanyp galýan adam hukuklary ýagdaýy baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmen häkimetleri geçen ýylyň dekabrynda syýasy tutsaw ýa-da wyjdan ýetir hasaplanýan iki adamyň türmeden oşap maşgalasyna goguşmagyna mümkinçilik töretdi. Olar 10-njy dekabrda bellenilýän bir taraplyk günne gawat günäsi geçilen 308 tutsawyň arasyny azatlyga çykdy. Emma ýurtdaky ýapyklyk, hususan türme, tutsawlyk bilen bagly maglumatlaryň ýaşyryn saklanmagy sebäpli gürrüň edilýän iki tutsawyň biriniň azatlyga çykany bir hepde soň daşary ýurtlara syzyp çykan bolsa, ikinji adam arada kabar diňe täze ýyldan soň belli boldy. Olaryň türmeden boşadylmagy bir tarapdan begençli habar bolan bolsa, ikinji tarapdan syýasy tutsawlaryň azatlyga çykmagy ýaly gowy özüni hukuk döwleti diýip atlandyrýan ýurda awray getirjek maglumatyň hem şeýle giýjigip çykmagy emele gelen adam hukuklary ýagdaýynyň tassan öňkü durkunyna saklanyp galýanyny işaret etdi. Bu ýagdaý barada adatlyga pikirini aýdan synçylaryň çen çakyna görä Serdar Berdimuhammedowyň birden iki tutsawy azat etmegi. Bir tarapdan onun täze prezident hökmüne awray almak isleýänligini görkezse, ikinji tarapdan tutsawlykdan çykanlaryň azatlykda hem tutsaw ýaly gorkuda galmagynyň dowam etmegi Sapar Murat Niýazowyň mektep okuwçylaryny jeda öýlerine ekskursiýa aýlamak baradaky isleg arzuwlarynyň döreden howatyrynyň diňe telewiziýa ekranlaryny galmanyny işaret etdi. Türkmenistany türmäniň we kanunlaryň halky gorkuzmak, bir tabiinlikde sessiz saklamak üçün yaraw hökmüni ulanýanlygyny öňe sürýän ozalky diplomat Nurmuhammed Hanaw, gorky howatyr ýagdaýynyň ilkinji prezident döwrüne başlananyny barada öňden aýdyp gelýän pikirlerini gaýtalap, her neçe kem bolsa wyjdan ýetirleriniň azat edilmeginiň özüni ýurdun üýtgejekdigini biraz umyt döredenligini aýtdy. Ýönül azatlyk bilen eden telefon söhbetdeşligini Hursanay İsmatullaýew bilen Peýgambergelli Allahyberdiýewiň türmeden boşadylyp Nurgelli Halikow, Murat Düşemew ýaly tutsawlaryň gözden salynmagynyň, halkara uramalarynyň we halkyň öňünde aňsat awray alanyna görä has ulrak awray almakdan saklanmagyň sebäbini düşünmegiň özüne kyn düşenligini hem boýnarly. Doğrusunu aýtsam, geň görmelidir. Başlarynyň başlaryny ýylyny alyp görsek 20-nji ýyl, 21-nji ýyl. Şolar bilen ýaňklarda, ýa-ni 20-21-nji ýyllarda İsmatullaýewa 9 ýyl berildi. Düşemew, Halikow bulary da her sene zertillen. Halkara guramalar emmesi barada da meseleni goýýardy. Ýöne näme üçindir olar barada sesin ýok. Olar boşatmanlardan şuluk adam boşatdyrlar. Muň sebäbini aýtmak, men üçin dogrusyny aýtsam kyn. Ýöne Hanaw beýlek syýasy tutsawlaryň ýa wyjdan ýetirleriniň geljekde halkara uramalarynyň we raýat aktivistleriniň alyp barýan tagallalarynyň çägini azatlyga çykmagyna umyt baglaýar. Doğrusunu aýtsam, hakykatdan hem bular boşadylanyň soň ýene halkara ulamalar birinciden yankı boşadılmaz için sağ olsun neyip şolar ýa ýüzlenme bolar diýip pikir etýän. Hem galanlarym boşatmagyny haýyş etýär diýip şolar ýa ýüzlenmeler bolar. Oň bolsa barada gurrun ýok, näme üçin diýsem, o halkara guramalara bilim ýüzlenýär başga eleki enfolarym ýüzlenýärler. Şoň üçin soňky döwürde ýygy-ýygydan ýa-ni Ýewrosoýuzyň delegasiýalary, halk insan hakları goramak barada şolun delegasiýalar Türkmenistana gelip dialog geçirýär. Şo dialogda da ýa-ni adamlaryň artlar tutulýar. Şoň üçin umyt bar. Eýleklerim inniki edip ýa-ni amnistiýa bolanyny boşadylmagy mümkin diýip pikir etýän. Türkmen Helsinki gaznasynyň başlygy Täjegül Begmedowanyň azatlyga ýazmaça beren düşündürüşini aýtmagyna görä, Allahyberdiýewiň we İsmatullaýewaň hökm edilen türme möhletlerinden has öň azatlyga çykmaklarynyň iň esasy we birinji sebäbini olaryň garyndaşlarynyň batyrgaýlygyndan, ýagny Peýgambergelliğiniň we Hursanaýyň bir kanun tutsak edilenligini gorkman, wagtyny degişli ýerlere ýetirmegi başaranlyklaryndan gözlemeli. Cinayet işinin galplaştırılandygyny kadiýetiň çykaran kararynyň adalatly bolmandygyny subut edýän faktlary getirip, badaba çykyş eden we häkimetlere batyş görkezden adam hukuklaryny goraýjylar, jurnalistler, aktivistler hem olaryň türmeden boşadylmagynda uly rol oýnady. Diýip Begmedowa pikir edýär.
Bu tagarlalar Ýewropa Parlamentiniň deputatlar toporunun we hukuk goraýjylaryň Ismatullaýewaň azad edilmegi baradaky talap bilen Türkmenistanyň prezidentine ýüz tutmagyna, Birleşen Milletler Romasynyň Allaýberdiýewiň edenetlikli ýagdaýda saklanan barada karar çykarmagyna alyp geldi. Olaryň hayal etmän boşadylmagyna çagyrylýan beýleki wyzdan ýetirlerinden tapawutlykda açyk düşündürüş vermeden azatlygy goýurilmegi bir tarapdan Türkmenistanyň hukuk goraýyş ulgamynyňky hünär başarnyksyzlygynyň açyk boyun alynmagy bolsa, ikinji tarapdan ýurdun kadiýet ulgamyny bolmaly açyçanlygyň düýpden ýokdugyny tasdik edýär diýip hukuk goraýjy ýazdy. Şeýle-de Begmedowanyň pikirçe prezident edarasy bu göçüm arkaly Serdar Berdimuhammedowy kakasyndan miras galan biýawraýçylykdan taşlaşdyrmagy, aklamaga çalışýar. 2007-nji ýyl gaýtalanýar. Şol ýyl Berdimuhammedow ata Kolumbiya Universitetinde özüniň ýaş häzirlikçi ýolbaşçylyk etmegi öwrenýän prezidentligini aýdyp, özüni aklapdy. Diýip Begmedow azatlygy beren düşünürşini aýtdy. Gynantakda ýurdun häzirki ýokary ýolbaşçylarynda öz ýalňyşlaryny boyun alar ýaly syýasy erk-yktyýar ýok. Türkmen emildärleri 30 ýyllyk garaşsyzlyk döwründe repressiw we korrumpirlenen dolandyryş usullaryna endig etdiler. Olar indi başgaça işläp bilmeýärler. Munyň üstesine jaza berilmeginden howatyrlanyp, olar inisiatiwa görkezmäge täzeçe işlemegi teklip etmäge hem gorkýarlar. Diýip Begmedow hem bu ýagdaýlaryň niýas döwründen başlanan baradaky pikir bilen alalaşýanlygyny bildirdi. Mundan öň Berdimuhammedow ata hünäri boýunça medik Saparmurat Niýazowyň awtoritar rejimini kabul edip aldy. Gurbanguly автократиядан başga ulgamy bilmeýärdi we ýurdy Edil Niýazowyň dolandyryşy ýaly dolandyrmagy ýykyn etdi. Endi Serdar Berdimuhammedow hem şol sürçege çykarylan ýodadan barýar. Ýewropada, Moskwada okandygyna garamazdan ol hem onuň töweregindäkiler hem Sewitdäki türkmen emildarlary hem köneçe pikirlenmegi dowam etdirýär. Olar goýberilen ýalňyşlary boyun almagyň mertlik görkezmek däldi, eýsem adyndan ýurt üçin maskaraçylykdygyna we hatda ýurdun durnuklulygyna wöküm salýanlygyna ynanýarlar. Diýip Begmedow elektron poçta arkaly iýberen düşünürşini ýazdy. Odalky diplomat Nur Muhammed Kanawyň pikirçe, syýasy ustawlaryň ýa-da wyzdan ýetirleriniň beýlek tutsawlary ýaly Türkmenistanyny kada bolan towap etdirmek, ötünç soratmak praktikasynyň çäginine, galyplaşdyrylan jenaýet aýplamasyndan dol aklanylman, şertli ýagdaýda sesini çykarman oturmak wadasasyny azatlygy goýberilmegi ýurdun hukuk döwleti adyna düýpden ters gelýär. En pikir boýunça doly günäsi aklyn nokta pikir etýär. Näme üçin diýseniz hakykatdanam şo tosoqdan çykarylandan soň öňün bir şolar ýaly wakalar bar bolup geçdi. Tosoqdan boşadylandan soň ýürüýte şu öz owasyndan hiç geri çykmakka dagan pasportdan berilen ok. Onun diňe hiç kim bilenem söhbetler bolmaly, şolar ýaly şert goýýarlar. Men pikirim boýunça buların boşadylyny şolar ýaly boyun edip boşatdylar diýip pikir etýän. Şeýle-de ýaşulak twistiniň ananjyna görä Serdar Berdimuhammedow ýaly ýaş adamy Sowet Parti mekdebiniň terbiýesini alan Saparmurat Niýazowyň dolandyryş tejribelerini ulanmak hiç bir awry getirmez we eger adamlary mümkin bolýarsa kän türmeden geçirmek, açyk ortaklamak, elmek praktikasyndan düýpli el çekilmese ýurtdaky ýagdaý üýtgemez. Men pikirim boýunça bu ýagdaý üýtgemez ýoksa näme üçin diýseniz, Niýazow döwründe Niýazowyň özü ýady. Bir topar adamlary elekden geçiren ýaly türmeden geçirmeli. Näme üçin diýseniz, şu türmedäki geçiren günleri boşadylandan soň şu aşyk horluk amçolar üçin cennet ýaly gözüne görünür diýip şonu ýaly pikir ýöne sürýärdi. Çünki prezidentlerim Berdimuhammedowyň kakasy bolsun, Serdaryň özü bolsun şu ýoly dowam etýärler. Pikirimi jemläp aýtsam, kanunlar hem ýanky türmeler halka garşy ýara hökmünde bolýar. Nur Muhammed Kanaw Saparmurat Niýazowyň hakykatda eserde uly türme ulgamyny döreden we millionlarça adamy türmeden geçiren Staline uly hormat goýanlygyny, türmäniň adamlary gorkulmakda oýnaýan roluny uly baka berenligini, adamlary elekden geçiren ýaly edip türmeden geçirmeliligini gowy görenligini görüň berdi. Eýsem
Serdar Berdimuhammedowyň diwany ýurtda tanqid edilen adam hukuklary ýagdaýynyň gowluga tarap üýtgemek üçin näme etmeli ýa-da näme edip biler? Hukuk goraýjy Begmedowa bu soraga şeýle jogap berdi. Öňkü ýolbaşçylaryň galňyşlyklaryny boyun almak heniz giç dälkä odaly iş ýüzündäki reformalara başlamaly. Şol sanda kadr meselesinde aýdaly budoklaryň ählisindäki hususanda kanun goraýşy we kadyet ulgamlaryndaky korrumperlenen yaranjanlary öz hünäriniň usatlary bolan adamlar bilen çalışmaly. Baltika ýurtlarynda edilýän garaşsyz bilermenleri hem çagyryp bolardy. Diýip Begmedowa aýtdy. Ýöner Serdar Berdimuhammedowyň wezipesine gelende häzir bir ýylam bolmanyny, onuň entek özgörtmelere başlamak mümkinçiliginiň bardygyny, göýberilen ýalňyşlyklaryň boyun alynmagynyň özgörtmeler üçin ilkinji ädim boljakdygyny hem sözüne goşdy. Begmedowa hiç kimiň repressiýa çagyrmaýanlygyny, wyjdanly hünärmenleri saýlap almagyň we olaryň işine päskel bermezligiň köp sady üýtgetjekdigini belleýär. Munun çalt amalaşçak iş dälligi düşnükli ýöne türkmenler islendik görnüşdäki maýylgynlyga minnetdar bolarlar. Diýip hukuk goraýjy bu meselede goňşy döwletde bolýan zatlary mysal getirýär. Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew ilki gapyny siýasatçylar, daşary ýurt blogçylar üçin açdy. Hatta olar bilen özü hem duşuk geçirdi. Mysal üçin olaryň interneti Türkmenistandakydan has güýçli valyuta konvertasiýasynda hem ol ýerde bizdäki ýaly kynçylyklar ýok. Özbek studentlary Türkmenistandaky ýaly aýylgan çäklendirmelerden ejir çekmeýär. Diýip ol Türkmenistanlaryň Özbegistan bilen deňeşdirilende hem entek köp iş etmeligini, ol ýerde kän gowlugyň bardygyny ýetdi. Türkmen Helsinki gaznasynyň başlygynyň pikirçe esasy mesele bu işlere başlamakda we egerde edilmeli işleriň gerimi boyun alınsa proses başlanar. Yeni bir gedek gaýtalýaryn, berk siýasy erk ihtiýar bolmasa, bu hili işe her öň ýeten başlap bilmez. Diýip Begmedowa ýazmaçy düşündirişini soňlaýar. Maglumat üçin aýdylsa, Sapar Murat Niýazow bilen şol wagtky baş prokuror türme tutsaglygyny hökm edilen Gurbanbeýew Atajanowyň arasynda ýurtdaky jinayetiň derejesi, garaşsyzlygyň dürli ýyllaryny günäsi geçilen adamlaryň sany barada edilen we telewiziýada berilen gurrunlarda 2006-njy ýylda 150 miňden gowrak adamyň türmelerden geçenligi belli bolupdy. Şondan soňky ýyllarda günäsi geçilen adamlaryň resmi sanawlaryndan çen tutulsa, hukuk goraýjylaryň we synçylaryň hasaplamalarına görä Türkmenistanyny tutsak edilýän adamlaryň sany kän azalmaýar. Emma häkimetler türme wasylýan adamlaryň umumy sany, türmede ölen adamlaryň sany, ikinji ýa üçünji gedek türme düşen adamlar. Bu urda geçirilýän sosial barlyklaryň netijeleri barada maglumat bermeýär. Şonuň bilen bir wagtda türmede ölen siýasy tutsaglaryň käbiriniň jesediniň garyndaşlaryna diňe hiç kimi aýtman jaýlamak şerti bilen berilýänligi, tutsaglykdaky agyr şertlerin bir topar emeller üçin bir kanun gazan seçmesine öwürlenýän barada hem maglumatlar bar. Emma muňa garamazdan odal tutsagda bolan we soňra ýurtdan çykmak wasaran raýatlaryň käbiriniň hukuk goraýjylara beren maglumatlaryna edilýän edenetdilikleri şol sanyny türkmen galaly Begül Annanazarowa ýaly öz zanynda kas etmäge çenli ýetirilen ýaşkyň hostarlarynyň ardynyň diňlenmezligi ýaly maglumatlary türkmen häkimetleri hiç bir resmi düşündiriş bermeýär. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň adam hukuklary boýunça aprel aýynda çap edilen ýyllyk kasabatyna aýdylmagyna görä, türkmen kanunlarynyň raýatyň kanuny esasy tutsak edilmegini we saklanmagyny gadagyn edýänligine garamazdan Türkmenistanyna bularyň ikisi çynlykay mesele bolmagyna galýar. Hormatly dinleyijiler, eýsem bu mesele boýunça sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bize öz pikirleriňizi ýazyň, öz tejribeleriňizi paýlaşyň.